gelin adam bir ağaç ekmen, gitse dünyamda bergüdar olur. Dünyadan gitmesin hiç kim bergüdar, in olman bir ağaç eksin yadigar. Kimde kim bir ağaç ekse yadigar, dünyanın kitabında onun adı var. Çara Şirif, şahir, tercümeci, yazıcı, pek kuvvetli adam. Men onun eserleri bilen çağırıktan tanış. Halifa'nın özü bilenim inni telim bilen bari katlaşık ediyen. Bu edek men onu öz doğduk diyarıma mihmançılığa çağırdım. Onun bir mihman olup gelişi ilkinci tapar değil. Çara Ağa'nın ağası Şahir Şari Kekilov 1925 yılda bizim ovamızda oğlumçılık ediptir. Ovadaşlarım Şalim oğlumun yaşayan jayını şuun huneçenli ayak saklaptırlar. Bügedegim menin mehriban ovadaşlarım Çara Şirif'i kucak açıp karşıladılar. Ova adamları bile olan duşuk mahallında Şahir koşu okudu. Gecelerine karı öyde dinlerdik bu erteki. Bağın yazın ağamızın yakımlıdı şerkepi. Kendi bilen ertekisi dövlü bir köpi. Ben de şimdi bir uğramda açılı ol bir kapı. Kılıçlaşıp kara dövün başın putan yerlerim. Daşta karlı sımırık binip gökte gezen yerlerim. Şahlı ağam bir gün bizi alıp geldi şehre. İnternatta yerleştirdi kışlar düğünü bahara. Bir yerde darp olmadık da giyim bile nahara. Uzun gece söz seçerdim ta yetiyencem sehere. Uzun gece koş yarıp yine pozan yerlerim. Koltuğum kitaplıca önkü gezen yerlerim. Çara mihman söyür adam. Her gedek men onun yanına salama varamda yitirip tapan yar karşılayar. Sonra ol geçen günlerini yatlayar. Her gedek bana halife maslahatını veriyor. Kanlı taka, lalın oğlu, gök yayların yigitleri yali, okuyucuların sevgisini kazanan payemaların 10 tane aramanın avtarı Çara Şirif'te maslahat verir tatken. Dörüdücülüğün şeyi yok diyenleri. Uzak durmuş yolunu geçen adamın söhbetini dinlep, ondan tapa almağın ödüm, ulu bir durmuş mektebi. Ben ilk vaatlarını koyun mektepte okudum. Ovada mektep açıldı, teyze mektep. Şu vaatte ben Şahlı beni alıp geldi denim, destatta koydu. Destattan sonra internat bollu, internattan sonra teyan komutan institutu oturdum, instituttan Moskva aspirantura ettim. Aspirantura girmek ansat değerlim. Aşkvat instituttor, şu yıllarda Moskva'da aspirantura girmek ansat değerlim. Aşağıt ben aspirantura girdim, aspiranturanı okuyup oturdum. Yönü kuturumda, disertasyon robotu yazmalı vaktinde beni Qayıqda Atabayev çağırıp Aşkvat'a çağırdı. Ben Aşkvat'a tadan hesaplaşıp bilyensem oldu. Aytakı Atabayev'dan tutulun ekeni. Ben geldim Aşkvat'ta işlep kamtımoğlu zaten uçotlu durumda derru benim bıraklar otlayıp 3 adam ben ayağımdan ardı veren ekenim. Ol ardalarını son komitette seyrettiler, Karaskoy komitette seyrettiler de ailem olsa beni bakmadılar, adalet ettiler. Ondan sonra ben birinci kitabı yazdım, şu bıraklar korkuyorum aslında. Ayrılık diye bir poema yazdım. Sonra ben kaç poemalar yazdım, özüm neşriyatta işe başladım. Respublikamızın halk yazıcısı Çara Şirif 80 yaşayar. Menin kardeşlerim yazıcı şahirler, onu söz ustadının yaş davranışını korumaçılıklı geçirmek hakkında az aladı edinaklar. Yazıcılar tayudundaki bu gedekli yığınanşıktaki gurrunum şu hakta olur.
Ulusunu tilan bir olur deyip köyünür hüyünü aytmandır. Eğer bizim yazılar romanı şoň bedeni esasy 40-50 yaşlılar diýilýär. Yani Sara Aşyryň, Kerbabaýewiň, Ataoğuşutyň eterlerini açyp, şolaň üstünden edebiyat älimine ätlen şairler, kıssaçylar, dramaturglar, şair yazılary. Şoň üçin şu bizim yazılarymyzyň haýsy urlukdan Sara Aşyryň aýtmagy gaty köp sözüm var, geten var, fikrim var. Önün hemen yanında bizim şairimiz, hem alımımız Beymurat Ustay oturuyor. Şu tercümeçilik sunuatı Sara Aşyryň. Kat belirtdi durum sunuatlarının biri. Bir kuşalara da kal gurulmadım böyle. Doğru. Sara Aşyryň edebiýatyň hemme janrlarynda da üstünlükli işlen, hatırlı işlen halifa, yazıcı halifa, şair bolup aramızda gelýär. Sara Aşyryň tercüme sunuatyna biraz goşan şair, yazı diýip gaty doğru bolar. Umuman tercümeçilik sunuatyna uly ähmiýet beren adam diýip tanym edýär. 50-nji 60-njy ýyllar döwründe bizim edebiyatymyzda tercüme bilen gaty köp gyzyklandyrlar. Şoňa Sara Aşyryň döwlet neşriýatynyň başyda krokmunda Rusiýa beýleki dogan halklaryň klassiklarynyň hem Sovet klassikasynyň eserlerini tercüme etmekde, şolu guramakda Sara Aşyryň bahasyna ýetip bolmazyk bir hyzmaty bar. Tolstoy'un, Lev Tolstoy'un, Aleksey Tolstoy'un, Turgenev'in, Çehov'un, Gogol'un tomluklary bizde neşr edildi. Şolaň hemmesinde de Sara Aşyryň uly paýy bar. Aleksandrovich Pushkin'in, şoňa alam Lermontov'un, belli Rus şairleri, Nekrasov'un, Ukrayna şairi Taras Shevchenka'nın eserlerini Türkmen diline geçirmekte Sara Aşyryň uly ustatlyk siňdiripdir şoň üçin. Uly zähmet siňdirip ustatlyk derejesine ýetiripdir şol terjümeleri. Sara ýaşynyň bir çene baranyna garamazdan ýadymany ýaltanmany bilenek. Efer ýüzüne efer döredýär. Golaýda Türkmen halkynyň geçmişinden söhbet açýan aramanyň iň soňky okudyny goýup, ýene-de bir täze aramany ýazmagy girişdi. Bir täze kitap geçen asırda bolup geçen Göýekdepe wakalar dogrusynda bolmaly. Türkmenistanyň Magtumuladyň döwlet bayranynyň laureaty Ýazyjy Seyit Ýalataýewden men halifakda bir karal gurrun vermegini haýyş edemde, ol hewes bilen aradylyk berdi. Sara Aşyryň ýene bir uly goşandy, bizim edebiyatymyza eden uly bir goşandy. Onuň şu beýik Rus edebiýatyny Türkmen halkyna yetirmekde bitiren işidir. Ol barıp şu biz fronta gitmedimizden öň ilki şu taýda Aşgabatda biz şu piyada goşun uçilişinde bolduk. Sara Aşyryň 100-nji polkda boldy şu şäherin içinde taýarlyk edilen wagty. Şonu eýem şu wagtlaryň şu Lermontowy ýat tuturýardy. Şol wagtlar ol bir hili papagynam murtjaga da medip şol wagt ýaş wagty özi bir hil şol sypatan Lermontowa meňderdirdi. Ol bizden uçilişany ir utordy. Onu ofisiýal dywaniýasyny ir berdiler. Şoň üçin ol bir hil biz kursant kak eýem Nirdesin ey nina Ermeni gıydi, gezsem tapar mıkam bütün sayudi. Olgun yel ösyerdi tozadıp qari, topuqu yağyardi, yanyardi deri, ağaçlar burculap, sular doňupdy, beynim sartıp, yüzüme kan öpdi, kulağı iştiyardi, gözüm görmeyerdi, ikelim kanlı gari termeyerdi, kellemi kaldırıp bir yakımlı el kalmagal içinde bir zat deydi ol. Mehriban inedek ediyerdi emi, çavyardi yüzümü, yakımlı demi, yadımda del, aydın sözlerinin bari, şuları yad
Tuttun şol günden bäri adım nina didi, ödüm Ermeni şol gyz halat etdi ölümden meni. Nirdesin ey nina Ermeni gyzi, gelsem tapar mıkam bütün sayuri. Çaraşkirovi frontta ölümden halat eden Ermeni gyzy Nina Sagumlianyň ejesi, 92 ýaşly Zinaida Prokofyevna, hemde Ninanyň uýaty Margarita Artyumovna häzir Moskwada ýaşaýarlar. Çaraşir bilen aýaly oğullawat gelinjemi olaryň kadyrly mehmanlary boldy. Bu iki maşgalanyň duguşyşygyny tolgun manfiýlamak mümkin däl. Bu duguşyşyk meniň ömürlük ýadymda galar. Я встретился, мне было плохо, меня контужили, и сам глаза не могу открыть, уши плохо слышит, лежал прямо, и тошнит какой-то, дело плохо было. И мне где-то ран в голову, там она делала, потом мне вытащили место, где спокойно. Потом хотели меня санчас отправить. Да. Носилкой прошли люди, я говорю, нет, не могу. Голову. Потому что и другой роты я должен командовать, потому что там не было, мне позвонили оттуда. И потом мне тоже, если не будет, тогда то плохо. А потом лежал, это к вечеру был, а потом лежал до утра, наступления не было, до утра лучше стал, потом уже начал ходить, так это, потихоньку. Так, И она там рядом с вами была? Она у нас в наступлениях санчасть вообще сзади бывает. Да. Они перекочевали. Наверное, в это время они близко к нам прошли. Да. И они видели, наверное, бегом, она же молодая была, бегом прошла девушка и помогла, наверное. И оказала вам помощь. Только я слышал, что вот врач, это вы сам врач, когда что-нибудь делать, так рассказывать, что такое-то, такое-то, чтобы отвлечь внимание ваше, да. Поэтому она тоже сказала, наверное, я не надо, там, это армянка, туда-сюда, чтобы отвлечь от этого, да. И мне остался в голову Нина армянка. Да. Вот. Потом, после выздоровился, потом война уже был конец войны, и написал стихотворение, как найти. Когда вы приехали на съезд писателей, ей пришла и сказала моя племянница, что там, говорит, какой-то писатель, говорит, из Туркмении ищет, говорит, Нину. Вот она сразу вспомнила. И вот ее потом привели к вам, и вот вы встретились. Человек она была исключительно добрый. Ну, понимаете, по профессии, гуманная у нее профессия, врач. Она очень была такая добрая, очень была хорошая, не потому что она моя сестра. Она не было случая, чтобы что-нибудь не сделала для тех, кто что-то у нее просит. Прекрасный был товарищ. До сих пор ее подруги вот перешли ко мне, я с ними дружу. Они всегда с такой грустью вспоминают, почему она так рано ушла. Действительно, ведь ей всего было 39 лет, только 40 должно было ей исполниться. Şahirin Ermeni gyzy goşgysy ilkinji gede 46-njy ýylyň 8-nji martyna metbuatda çap edildi. Çaraşiroň front bloknotyna ýazan bu goşgyny Aman Kekil gaýet ödürläpdi. Goşgyny bugün ýatdan bilmeýän türkmen ýok bolsa gerek. Adım Nina didi, ödüm Ermeni. Adım Nina didi, ödüm Ermeni. Şol gyz halat etdi ölümden meni. Adıňa döneýin Ermeni gyzy. Nirde seney Nina Ermeni gyzy, Ermeni gyzy.
özle tapar makam bütün hayudi. Yılın oktyabrının 5'inden 6'sına geçilen gece bolup geçen Aşgabat yer titremesine 10 miňlerçe ömür kumun astynda galdy. Şonno çara gada gyýjagaly sülgün bilen aman galmak başardy. Ben Guruş'tan gelip yana bir oňat işe başlapdym. Bir tarapdan ben işlem gatyryp waç giýärdi, ölüm goýýar diýen wagtymda. Ondan men aýalym nohurlyk edi. Bana Cemalliýeler olam olsa Medeni Institutu gutordy. Medeni Institutu gutoran şu Aşgabat Medeni Institutu gutoran gyzlaryň arasynda iň birinji diýen boldy onu. Türkmen gyzlarynyň arasynda. Ödüm Glavrasiýol işledi 4-nji poliklinika, Tekavadryň poliklinika. Tekavadryň Türkmenliň üçeneri. Şu aýallaryň hemmesini ýanyna gererdi. Garraýalar, ýaşlar boldy, ýanyna gerdi. Olam öz wraçlaryny görkezip, bu gaty okuma edip berdi. Dünýä düzdü, men giýje işläp oturýum şol ýerde. İşläp oturýum, birden gerdim. Ben ilk yerden kan duýmadym. Bir ýyl şeýde boldy. Turdum da hanym Ana Cemal elektamda ýatyp durdum. Kaç yerden ýadyp. Ýördüm, çykdym oğluma tarap. Arda veranda da arda oğlum vardı. Oğlum arqılgadım on, oğlum tarap mykylly, ilme verdim, ilme mykylly. Şo nemede ben veranda özüm galaýdym. Ana şeýirlik bilen men özüm goýulaşym. Murat. Aýalam onun oğlum gopa diýerler, gat oğlum vardı. Tek barmar. Şol taşygar wakadan 40 ýyl geçen soň Ermeni halkynyň üstüne TV'ge betbaşçylyk edildi. Bu ajy hawara 80 ýaşly goja ýürekden gynandy. Ol şonu Aşgabat yer titremesinde wepat bolan ýyldaşlaryny, dogan garyndaşlaryny ýatlady. Eger şonu bütün Sowet halkynyň doganlyk himayaty bolmadyk bolsa, nähili aýylgan wakalaryň bolup biljekdigini gözeňine getirdi. Dost başa iş düşünni tanalýar. Çaraşirwam ara wagt salman Ermeni topragyna ýola düşdi. Agyr günni hoş dedi mätäç adamlaryň arasynda boldy. Olaryň göňüllerini galkındyrdy. Eýtemle bolsa, peýik watançylyk uruşynyň galaply töweşlerini ölüm ýatdygyny ýatirha, Çaraşirwi ajalyň elinden alyp galan Ermeni gyýdynyň ýagşylygyny heýde unutmak bolarmy? Çarağamız inni 60 ýyldan owrak wagt bäri şeper edebiýatynyň çarkanlykly ýollary bilen ýörep gelýär. Ol edebiýatymyza uçursyz uly goşunçlar goşdy. Her gedek şu hakda pikir edemde, özümiň çaraga bilen bile bir döwürde ýaşaýandygyma çyn ýüregimden uwunýar. Yer we suw insan ýaşaýyşynyň özeli. Yer bilen suwun adalatly, adamkärçilikli ýaşaýyş ugrunda adamzat ömür wagt görüşip geldi. Çaraşirov şu problemanyň revolýusiýadan öňkü zamanlardaky tragediýalaryň çany şaýady.
Onun ağır şarpığını dağdan adam. 5 yaşına yetmeyenke tuğrunlaki davada kakadını yitirip köp yılları horluk darlığın ecirini çeken adam. Sonun için kanunu saka trilogiyasını Şahirin halk tragediyasını öktürük bilen açışı yönü yerden değil. Çaraşir filan Kurban Feyyadov'un libretto esasında SSR'ın halk artisti, sosyalistik neymetin kahramanı, kompozitör Gülü Muhalif, kanunu sakanın sonu atlı operasını öğretti. Opera Türkmen sağ sunutunun altın fonduna girdi. Adamın durmuşu geçip barıyar. Ama her adam öz iyidine örtür etmeli. Men köplen suatına laytıda şöyle 80 yaşamdan sonra durup fikir ediyen. Ben neyme kömek ettim öz halkıma, öz vatanım için neyme iş ettim deyip köp fikirleşmeli oluyor. Nötere oturdan doğrudan ben yadan Ramallamın tane oğlu vardı. Şimdi şu atlar 11. yazı atıyorum. Yönü her yıl kıyın yağdaydı danim mıdam yazma kullanım oluyor. Ama men başımda lören köp kıyınçılıklar geçti. Doğrudan aydanla men çağı vatımda katil garip yetimcip det domlara düştüm. Son kuatlarda danim köp horuklar çektim. Doğrudan benim durmuşumda horuklar kıyam oldu. Ana kalkoz kuruşu dövründe de kat kıyınçılıklar gördük biz. Ondan sonra son dövründe de bir dülel barayan vatı vuruş başlarını. Vuruş dövründe de kat kıyınçılıklar gördük. En kovu gören adamla ölüyer. Ana ben ağam şal kekil öldü. Yeri kılanı ayağım, oğlum öldü. Şeyli de olsa ben şu zatları ben işlemekten elimi soğutmadı. Ben mudam kaytap beter işledim. Şu ata şimdi ben yadan işleyen dağıttım. Doğrudanım 80 yaşlık iyiliğine terelinde. Doğrudanım 80 yaşın içinde az iş etmeyendir. Yönü on her bir adam şunu alet işleme gerek. Bizim şu atki yaşlamının koşullarını okuyan ben, hikayelerini okuyan, kâvirlerin romanlarını okuyan, doğrudan bunun içinde kat kovlularım var, koş okraklarım var. Yani şol yigitlerim, şol yazıcılarım, öz yazan dağıtlarını kat üntü verip, müdama kalımlı koyman işlemeli, kıyınçılıktan korkmalılar. Ama yazmalı, yazanın bu topun bozmalı oluyor, onun kıynanmalılar. Çara Ağa'nın ulu devletli maşgalası var. Onun çağalarının her bir kerde biri profesör, biri de Lokman, başka biri muallim. Çaraşır ödünü bağıtlı adam tayyar. Her gün seher turup, gözünü açıp, täze doğan günü görmek bağıttır. Täze doğan günü kucaklap, uçup, günden kalman yöremeli vaqıttır. Täze doğan günü görmek bağıttır.